Satkan çayı mundan öňa bir killikde de gowjada dekeni, betda dekeni ýene ama da gaý soňky bir killikde şoýoga içimde öýde hal çüýredime. Ha, o şoň üçin aýtdym senle. La kaçan bol. Ay gaý. Gowjada dekenin. Maylar bire lakat ya bor davay bor sıptırmayın davay. Gel. Kim men mi? Sen vay sen sana dip dur. Bağışlan ben yanlış deyip durun doğan bağışlan. Gelliyen şutay gel. Ağrı'nda vakit oturdum bol gowjada attırıttım bol gatony alan derken. Gelliyen şutay. Bağışlan ben işe gitmeli. Ey mana bildiren o gel şutay gel. Etra kenin men etin onu bilen olsam. Ken ayağıma çeken ok bolun. Gel. Ne ol ya tur. Gel ne? Oraya otur ya. Ne edeyin onunla? Şutarak gel. Gat yakın oluyor değil mi? Yakın olan okşar. Bağışlan men bilmän ýitdirdim. Men ýöne ütköş diýen admam ýok, näme üçin meni çagyryp näme etsek bolar men daha näme diýdim men daha. Sen bil ýeşleýin diýdin şonu. Ataýda aýdan dadyn gaýtala. Otaydı. Atay. Onu gaýtalasam goýberersiň ha? Oy, sen menem gitjäge işim şundan men. Aýsam goýberýän dämi? Aýsan menem gitýän. Gowjada dekeni. Dawurdan o. Awwa. Gaýo, sana burada aýdaýynmy? Ha. Şu söz eşitmedikmi? 2 ýyl boldy. Ya. Ha, o yaman hoş ýakda ýene aýdaý. Ýene aýdaý? Ýan diýdim ha. Diýende näme ýene oraya gitdi. Bäri afut bolupmy? Bolmy ýaýdaýlan. Ay ha, elbetde. Bir gene aýsam gidip bilýänmi? Menem için işim. Bolly gepleşdik. Gowjada dekeni. Sabol. Sana da tamam. Gel. İki bol daha iki yelek diýdim ha. Seni goýberýän ýok şutaýda dur, ýygy bar ente turun oňa. Men gyssanma, so men ertirem sen ertirelim olsa. Sanmasma şutaýda dur. Keypine mi? Sen wara. Men u. Keypine mi? Kuma ya, o keypine. Vay. Yo, ertirem şutaýdan geçýär men dogan. Bugün gyssaňyra ertir elim boş. Ona ertir öýläne çen öwşü berer. Yo, bugün göreniň ertiri ýok. Ha? Öw diýen men gözüm petret dursunday. Vay. Näme üçin öwmeli? Öw meni. Öw vay näme üçin o? Sataşdym öýdýän. Näme diýip öwşemken? Şadyr. Owadan köýüň bar eken tuwalamy. Owadan renk o açyk. Gutly bolsun. Nesip etsin. Yo, duran tak. Bolanok. Şu men goňşymyň köy. Şu köýnek amanat. Amanat. Awa, sen men öz zatmy. Sen. Amanat şu. Beybe. Ana, owadan soň kan bar eken. Eň nasıl ýansa, garaja. Awa. Gözüreň ora. Nesip etsin. Tawol. Ýöne baram. Ha. Şu sumka bile köýnek eýesi bar. Düşündüňmi? Şu sumkany köşüm garada, şoň üçin men de işdi bak gaýtdym şunu. Sen şulamana. Sumka diýerin kydam. Yok, sen men öz zatym. Ay, bana ýyl wallahi. Ay, iň olsun näme dellisene? Näme sen şonu aýt men şonu goýundy. Tutanlar mini kultura haw näme senki? Yo, duran tak düşünşeli. Indi sen menne öwere zat ýok diýjek bolýan. Zat ýogum da, ýoga. Sene de diýiş da ýoga. O näl bol sen gowja seredýän näl bolaýmy bolaýmy? Ay, gözüm durulum bolsun. Hiç de adam ýok şutaýda. Ýöne bir ýagdaý döretip bolýar. Ha. Sen meni men hem eşiklemem özüm ki. Ay bolýar, seni öwere. Oğlanlar amana deşkeýen ok. Ay, oy. Men öwre deşiklemeni özüm ki. Men öwren ine. Sen öwre. Men öw. Ay, sen lara azajyk boyun kelterek diýmesen. Ay, o dönem ekeni. On maňa ýa sylwaga giremde daýtdylar. Sen başgarak bir zat diýip. Nememi? Eliň näçe? Ha? Eliň näçe diýen? Jana ol men 40 aýakdan 2 tane edim ma. Yo, sen düşünmedin ha şu an. Sen eliň nomer näçe diýip soraýan, nomer. Nomer näme çykmen? Şu wagtda bilmän oturmam. Sana bu dok bitirip goýjak. Ondan Bolly senem izin aýlaýan. Tämen özüm boronna daway diýip goýançam goýsaň, o hep bitiraýan. ne ettin ay? Be. Davlenýän kulway diýär diýär. Ha, gülýär şu. Mera sana nomer bermedi. Bermedi.
Sene mayla ve sürmeri. Ha, o adından 45 minut durlaşyan. Men ýylyna 45 minut menen gepin çekmedi. Gerek bolsa 50 verjimçi dar. Men onu ýaly oglanlardan da. Vay sen başka variant. Men gitsek, Sen gitmerdin şutay. ona üçin gitmem Sen men. giden o. Men gitmeli. Sen gitme lan. Men onu ýa, düzgünde damdan. Sen gerek bolsa men akşama senden saklarım şutayda şunu. Sakla, men onu ýaly boş elmekken hal gurlaşdy zan oğlum. Hey! Estiğen Kolcalar ekeni o. Öptüm. Helal. Gel dost okullum. Hadi yer senden aşağı adam yok şutayda gel. Ay, bağırsan bilmen iptim. Gidip baraydım. Sen bilip bile yaşlayın gel. Gel bilmem dur şutayda gel ben sarsalı. Kıtsan baraydım da gideyim. Bir de bilirler o. Bir de mutsan ya. Ava Bağırsan olmadı ben meyleden aylat geleyim. Sen aylanma gön şondan gölle. böyle gayet dost benim gönlüktüler yani. Aylan görme lala. Ava geçsen. Kaç şondan. Bollu. Men anla yürüdüm. Ay sen koy ver ya namusdaydın. Vay tretli işli. Yo dur sen elimi aşağı alma. Dur sen beni öyle. Men artık bat söyleyen ha. Artık maç bolon ok duruştaydı. Gel o tirana. Gelsin kovda gelse. Men ne hemen? Senin duruştaydı. Men ona gidecek. Sen giden okştaydı dur. Aha tretli işli. Yo dur öldüm bilen. Kovdura geçibildin değil mi? Kalda seyadaylar. Manglayma gel ayda işi. Şutay geç. Geç değil ya net. Gel şutay. Bağırsan gidip baraydım da. Bana seni. Bir dem gel ya kaksaklan o gidip paraya Bir de kaksakladı. gidip paraya geç şutay. Men yürüyün olmalı. Dursana. Düşünsene şunların. Normal dur. Mena dur. Romeadayla. Olmadı gideyim ben. Bağırsan. Ne nire gidecek gelirin yana sen. Ben gitmedi. Otaydan dadın aytala. Yo, bağırsan doğan bilmeyenler var. Gayret edip. Bilmem dur sok kaytala diyeyim kaytala mın kakarını yatırtmadı. Dursana. Dur men. Yani bir hil var mısın da ha? Ne Bir hil var ya zaten kovar ya be. Otayda bir hil görmedin ayten onu ay. Neme? Ne mol ya? Kolcalar ekeni. Doğrudan da. Ana. Ne mi? Yine buraya da ayt. Yine oraya ayttım ha bir kapar. Yo yine ayt ne hemen kıyında atmış o. Dursana. Ya ütük bozul ya. Kolcalar ekeni. Bırak ya. Bırak onu. Doğrudanım. Dinle dur şu Dur şey malın Allah otur men. Dur ay şu öyle düşün. Mena dur arkayı. Dur şu tayda düşün. Dur men düşün. Ya ara koz min yok seni. Öyle mi? O ne yok ben. O vatan ekeni. Doğrudanım. O taydan görün değil mi? Hani derdeki. İren tut. Yerine ben hok gitti. Şeyle mi? 12 mi derdir söyle. Haylan hadi. O zaman senin bari yakar düşünürsün. Elim Ha o. gıttan ya. Yok sen yürü. Yürüsene nereden öyle yapayım? Yürü verme. Yeter. Ay. Görürsün anlayıp görürsün ondan. Görüyorsun.